ye eňip dursun. Ak bulutlar meher bilen wagtal ýagyp dursun. Günem her gün seher bilen iýlermide dogup dursun. Asmanyň boldur nagmaty, ene ýeriň köp himmeti, yerden önen elwan oty, yer söýüller ýygyp dursun. Bol bolup bollan ýeteler, Allah'a şükür diýseler, deneden dolup kiýseler, ber dököller bogup dursun. Daýhallarym maldaryny, hak özi bersin baryna, her benneti öz ýaryna, ter çemenden bogup dursun. Adamlar söýsün akbalyn, sarwadarlar sarwa ýolun, sagynçylar sagyn malyn, diňillenip sagyp dursun. Kany bolsun adallary, hakdan adyp todallary, bollanmışyk gadallary, gapaklanıp çoğup dursun. Dökebilseň maňlay derin, söýer seni ene yerin, pele özi zalimlaryň ýeňsesinden bogup dursun. Adamlar gawy bolsa eger, yerden gökden rahmet ýagar, ýewin sığsyp goýun sygar, adam kalba sygyp dursun. Eşitilmese sığsallaryň, ne peýdasy müňsallaryň, bir-birine ynsallaryň köleweti degip dursun. Aňrymyz adam hawadan, behiştiň miwetin dadan, näçe beýik bolsa da adam, mydam başyn egip dursun.